Otuzynjy jelese terjime-i Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz terjime ve tefsiri Kurandan Sure-i Bakaradan gelip ýetdi 130-njy aýata. Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň gürrüňi. Hezreti Ibrahim aleyhisselam şol Mekge-i Mukerremäni Allatagalaň emrine şol galdyryp, bejerip galdyryp başlanlarynda ştada üç däne doga görünýär. Bir doga özlerine etýärler. Ýene bir doga oglan-uşagyna etýärler. Ýene bir doga şol milletiň arasynda bir pygamber, bir muallim döresin ki şolara din-diýanaty-da öwretsin diýýär. Onsoň şu-da bize bir ulakan bir ýagny edep, terbiýet. Ki şu wagt hadysda-da gelýär-de, Pygamber Aleyhisselam hakynda gelýär. Pygamber her wagt doga edende bede bi nefsihi diýýär. Pygamber Aleyhisselam doga edende öňçe özüne doga edermiş-de. Bäzem bolýar şu wagt ýalňyşyp öňçe ummata doga etýärler. Biz ummata beter gamhar. Bilýäňmi? Ýok. Sünnetçi öňçe özüňe doga etmeli. Ondan soňram oglan-uşagyň bar. Ondan soňram daş-töweregiň bar. Indi Kuranyň tertibi-de şeýle işte. Rabbena takabbel minna. Ýa Allah bizden kabul et. Rabbena wej'alna muslimeýni leke. Rabbena biziň ikimizi diňe saňa baş goýýan aýlandyr. Ondan soňram näme diýýär? Şeýle-şeýle ýa Rabbi Allah biziň we min zurriýetina oglan-uşaklarymyzdan-da bir Ummaty bir jamaat ike fakat sen diýip duran bolsun. Soramda olaň mana hem terbiýesini üçin daş-töweregindäki adamlara bir pygambar dileýär. Onsoň şu taýdan şu biz Allahumma agfir li diýýän, sen özüňe doga etýäň oýa. We li walideýe. Onsoň we ustazy. We li jemi'il mu'minin. We daşdan baş, ýakyndan başlaýar, daşa daşa gitýär. Onsoň şu taýda biz de şu gün ýani we de düzelmeden çürip Gawy bolmadan çürim. Gawy bolupda uzak gitmeden çürim, şu üç zat gerek. Bire özüňe doga etmeli, oglan-uşagyňa doga etmeli, ummata-da doga etmeli. Şu zatlar gaty bir gerek zat ýani. Oňam ýene bir geň galma zat bar, şindi pygamberleriň dogasy-da, geçen hepdede geçdi-a, dünýelerine-de doga etdiler. Ýöne Hezreti Ybraýym aleyhisselam öz oglan-uşagyna näme doga etýär? Oglan-uşagyna Sure-i Ibrahimde gelýär, Ki men oglan Rabbi, Rabbi, eger doga ýazmasa, Rabbena inni eskentu min zurriýeti ýa Rabbi men oglan-uşagymy şu çöl ýerde men äkderip barýan, näme üçin? Bazar gursunlarmy? Ekerançylyk etsinlermi? Tijaret etsinlermi? Ýok, liýukimus salat diýýär. Namazy dikeltsinler, ýagny din-diýanat bilen bolsunlar diýipdir-de. Hezreti Ybraýym aleyhisselam öz oglan-uşagynyň dindar bolmaklygyna şu taýda din-diýanaty ýörtmekligine doga edipdir. Dünýesine doga edipdir. Ýöne asyl oglan uşagy nämä doga edipdir? Dini ýöritmeklige doga edipdir. O zaman şu gün biz özümiz has eger bar ahim bir men ýani ulama bolsaň, ahun bolsaň, hüjüre dikdiren bolsaň, şol adam öz oglan uşagyna fakat diniň işini etsin diýip doga etmeli. Şo şo barha tejribe bolugly, şo Türkmensäraň özünde Ki ol ahun-mollalar iki, hem dünýe, hem dini ikisini işlejek bolýarlar-da. Aý, halal çörek gerek diýip, dükanjyk-da açjak, baljaga-da satjak. Hulasa, dükanjyk-da ýörütjek, ýene bir zat etjek. Barha görnüňi şo-şo bilen alyp gitýär şolary. Hurmajyk-da satjak, oň algysy bar, bergisi bar, ýene bir zady bar. Yzynda nagadar tozanlary bar, bilýäňmi? Otam şol gaty bir möhüm zat. Hezreti Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleý 99-njy ýylda halyfa bolýar. Omar bin Abdülaziz. Omar Sani diýerler oňa. Abdülaziziň ogly. Ol Omar ibn Hattab radiyallahu anhu musulmanlaryň halyfasy. Bu Omar bin Abdülaziz. Abdülaziz ýani dädesi-de o-da bir ýani siýasetmedar, riýasetmedar, döwletde bir atly, magamly, mensepli adamyşdyk o-da. Onsoň Omar bin Aziz rahmetullahi aleýh bir bulent perwaz adam içdik diýýär. Ýagny dünýäň entek-mentek magamyna razy adam däl. Ondan oňa, ondan oňa, ondan oňa şol derejesini galdyrasy gelýärmişdik diýýär-de. Onsoň munda gaýynatasy dünýeden gitýär. Munda awunjak-döwünjek oglany bar. Kim patyşa bolmaly? Patyşa ýok indi. Şu körekenini goýupdyrlar patyşa. Onsoň şonda taryh kitapda gelýär. Omar rahmetullahi aleýh näme diýipdir? Men diýipdir, dünýe taýdan ulakan makamlara hewes etdim. Indi barmaly ýere bardym, indi aňyrda zat ýok-da, indi halyfy muslim bolupdyr. Aňyrda jennetden başga zat ýok diýipdi ýani maňa. Men şu jenneti kast etjek diýipdi. O zaman zenanasy bar Fatyma diýe adyna. Şoparyň zenana taryhda ýok diýe ýani. Şoparyň zenana taryhda ýok diýe. Daş töwereginden 7 nefer patyşa diýe şoň. Dädesi, kakasy, dogany, adamsy şeýle daş töwereginden 7 nefer-de patyşa diýe. Onsoň şul zenanasyny çagyrýar. Dädesi Merwan ibn Hakem galyban o-da bir dogry hökümet sürmedik adam, zulum eden adamlaň biri. Onsoň muň zenanynyň elinde ençeme gyzyl bar. Onda diýdi diýen halyfa bolugly ikiden birini intihap et diýdi diýe. Zenanasyna. Ýa gyzyllardan geç diýdi, ýa menden geç diýdi. O näce diýdi diýe, seň dädiň şeýle şeýle zatlar saňa beripdir, dädiň hökümeti bir dogry bir hökümet diýe diýen gürrüň. Şular men hemmesini şu durşuna Beýtülmala berjek diýdi. Beýtülmala berjek diýdi. Onda diýdi, bu da ýeňil diýdi, men şundan üçin senden geçjek men diýdi-de. Berdi diýýär, ýa zenany o da daýaw zenanymyşdyk ýaly. Şo durşuna gyzyllar berdi diýýär. Ozam gaty bir garyplyk güne galypdyrlar ýaňkylar. Omar bin Abdulaziz rahmetullahi aleyh özi işleýär. Galyban sebet dokyýar, el iş etýär, patyşa özi. Aýlyk baglapdyrlar muňa. Özi patyşa, özi özüne baýlyk baglapdyr. Ýa Beýtulmaldan. Umumy musulmanlaryň-da Beýtulmaldan haky bar, muň-da haky bar. Onsoň şoň bir ýyl aýt bolýar onsoň. Aýt bolanda ýa Fatyma diýen zenanysy Hazreti Omar rahmetullahi gelip aýtýar, şeýle-şeýle oglanjyklaryň aýt köýnegi ýok diýýär. Näme etmeli muny diýipdir. Onda mende pul ýok diýip diýýär. Näme diýil ýok ýok zat diýipdir. Onda zenanysy bir maslahat berdi diýýär. Şeýle-şeýle maslahat bolsa diýipdir. Geljek aýlyň aýyn aýlygyny alarsyň diýip diýýär-de. Bir aýyň aýlygyny öňçänden alsaň diýip diýýär. Aý özümiz günümiz geçireris-da diýip diýýär. Oglançysa aýt, köýnek egin-baş alýarlar, milletiňki-de alýar, patyşaň oglan-uşagy, köýnek balaksyz täzesiz bolmasyn. Oglan-uşagyňyz kemsitmesin, hi? Bolýar diýip diýýär, gowy maslahat diýip dur. Muzahym diýip bir däne bulaň hazanadarlary bar. Muzahym çagyrýarlar soň. Onda bir maslahat, näme maslahat? Onda inerki öwde aýtma, bizde oglançjygymyz şeýle, bu-da on däne oglançjyk diýýär. On oglançjyk barmyş. Bulanda aýt köýnek zatlary ýok. Sen maslahat-da bolsa geljek aýyň aýlygyny bize ber. Biz diýdi, şu oglançjygymyza egin-baş aljak diýdi. O-da Omar bin Abdülaziziň hazynadary-da. Onda ýa Amirul Mu'minin diýipdir, sen geljek aýa diri galjaklygyňy aýt diýipdir, men berýän diýipdir. Mende başarjak diýdi ýa-da, mende başarjak diýdi. Sizce adamlar mistika şol. Şeýlemi hawa, başarmıyor. On ahyr zindigisinde, ahyr haýatynda indi öljek bolup ýaty, hakga içer ýaty, ölmeli wagty golaý gelende Omar Saniýa ýanyndaky adamlaryň biri ýa Amirul Mu'minin, seň eden işiň oglangyşyň bilen hiç kim edenak diýdi. O näce diýipdir? Sen patyşa bolup, halyfa bolup oglan-uşagyňy şüjre aç goýup barýaň diýipdir-de. Hor goýup barýarsyň, garyp goýup barýarsyň. Seň eden işiňi hiç bir patyşa şony edenak diýipdir. Subhanallah. Onda men dikeldim diýipdir ýagşy. Ony dikeldip oturtdylar diýýär. Onda aýtdy diýýär, eger meň oglan-uşagym hudaýlykly bolsa, pygamberlikli bolsa, şerigatlykly bolsa, Allah şulara kafi diýipdir. Hudaý şulary hor etmez diýipdir. Ýok, hudaýlykly bolmasa, şerigata görä bolmasa diýdi, mende gaýgym ýok diýen gürrüň aýtdy diýýär-de. Soňram Hudaý Taala şoň oglan-uşagyny şeýle bir baýdypdyr diýe, 500 ýyla çenli şo külli şoň oglan-uşagy baýmyş diýýär külli. 500 ýyla çenli. Ine çek görýän biz eger oglan-uşagymyzyň dinine, diýanatyna ähmiýet bersek, Allah Taala şoň dünýesini özi kifaýat etjek ýani. Oglan-uşaga iş-de öwretmeli, hünär-de öwretmeli, hawa, halal-haramdan tijaret-de öwretmeli, haýsy bir işi etseň etmeli. Emma asly öwretmeli zat näme? Şunda eken wede, Wejalna we min zurriýetina ummeten muslimeten. Ýa biziň oglan-uşaklymyzdan bir oglan-uşaklary döret ki, ýa-da sen diýip dursunlar. Şerigat näme diýse şo diýip dursunlar, bilýäňmi? Namazy ulutsynlar, şerigaty görtsinler. Eger oglan-uşagymyz şo bir ululyp başarsak, O Hudaý Taala bar hem seň şonuň dünýesini berjek, ahyretini berjek, ýagny asyl biziň ynsanymyz şu zatlara habardar bolmasy gerek. Ine eken o näçe doga Käbäni galdyryp durlar, gorkýarlar ýa-da kabulmyka, kabul dälmika. Ýa Allah kabul edewer diýip durlar bilýäňmi? Ýa Allah bizi özüňe görä bolmaklyga towfyk ber. Ýa Allah oglan-uşaklarymyzdan şyparyn bir diňe sen diýip duran ýa Allah tapawer. Ýa Allah aralygynda şeýle bir pygamber döredewer diýip şyparyn doga etýär. Indi aýatyň yzyny. Ve men yergabu an milleti Ibrahime illa men sefihe nefseh ve lekad istafeynahu fid-dunya ve innehu fil ahireti lemines-salihin. Ve men yergabu kim ýüz öwrer diýýär-de. Indi sorapdy Hudaý Taala, indi her bir ýüz öwürjek adam barmy diýip aýtdy. Nämeden ýüz öwürmeli? Ve men yergabu kim ýüz öwrer an milleti Ibrahim? Ybraýym pygamberiň dininden, aýininden, şu şerigat diýip getiren sürgünden kim ýüz öwrer? Illa meger bir adam eke sefihe nefsehu. Özüni samsyk eden adam diýýär. Bir akmak adam Ybrahym pygambaryň getiren din-diýanatyndan ýüz öwrer diýýär. Ke şonda näme bar? Hudaýa görä bolma bar. Şonda yhlas bar. Şonda oglan-uşagyň terbiýesini habardar bolmak bar. Özüň düzelmeklige zähmet çekip-de, doga etmek bar. Pygambar şerigat ýöredip-de, pygambaryň yzyna düşmek bar. Kim ýüz öwrer şo Ybrahym pygambaryň dininden? Meger Ybrahym hem samsyk edipdir diýýär özüni. Indi şu wagtda bolsa şu bir Hudaýa sygynmaň gürrüň-dä. Şu bir Hudaýa sygynmaň gürrüň. Şu ýa Behewetdin, ýa Halet Nebi, ýa Garahym kaka. Aga sen ulamalaryň arasynda yhtilaf bar diýildi. Halynki ehli sünnetiň arasynda yhtilaf ýok. Yhtilaf eden adamda bidune delil yhtilaf edip geldi. Öz akyllaryna, raýlaryna görä tefsir etýärler. Awodallap aýaty Kuran getirip, 35-nji aýat, Sureýe Maidany getirip, Webtegu ilehil wesile diýipdir diýýär Hudaý Tagala. Wesile talap et diýipdir diýýär. Muň el wesiläň elif lam falan bolýar, falandan falan bolýar, ine Behewetdin çagyrsaň bolýar diýip, öz aklyna tefsir etýär, bilýäňmi? Ferihine bima atahumullahu min fadlihi diýýär. Soňra eşitdiňiz dämi? Ferihin diýýär Hudaý Tagala, hoş bolýarlar diýipdir diýýär, ölle diýýär. Şonda bir derki bar diýýär, şuury bar diýýär. Şo Mişkat diýen hadysini okaýan ak, o jennetde gelip beren şuhadaý jeňgi Ohudyň gürrüňi. Olar şo jeňgi Ohudda şehit bolanda, Hudaý Tagala ruhlaryny jennete salarynda şo nygmatlary görüp hoş bolýarlar diýip aýtdyk-da. Şu dünýedäki imanly adamlar-da şuny görse-de ýa-Alla bize ejaza ber, habar berjek Hudaý ejaza berenak. Ýa-Alla ejaza ber, habar berjek habar ejaza berenak. Öwret dünýä gaýtjak bolýarlar-ha şehitler. Hudaý size ejaza berenak. Men owal ylmy ezelimden geçdi. Siziň öwlet dünýä gitmegiňiz bolmaýar diýýär. Ýöne men siziň tarapyňdan habar bereýin diýipdir Hudaý Tagala. Oň özi ýany özi ferihin diýip barahym aýaty Kuran tefsir etýär. Özi şi ferezen diýeýin-la kişi iki gapdalda ulama bar. Emma o gapdalda kofr diýip durlar, şirk diýip durlar-da. Akyl näme diýýär, şeýle bir zatdan el çekmek gowy dälmi? Behewetdin çagyrmagyna sen näme bolýar? Halatny sen çagyrmanda näme bolýar? Garagum kakany çagyrmada näme bolýar? He? Seň işiň bitmän galýarmy? Hudaýa sygynanda sen Hudaý Tagala seň sesiňi eşitmän galýarmy? Nöde iki tarapda-da ulama bar diýseň, şu hatar ýerde, hatar ýer. Hatar ýerden gaty göwräňi çekmeklik gerek ýani. Pygamberimiz diýýär, halal-da belli zat, haram-da belli zat, ortada meňzeş zat bar, göwräňi çekiň diýipdir-de. Onuň gaty bir ýani iştada Ybrahym pygamberiň getiren sürgüni näme? Oda konjak bolup durka, Jebraýyl aleyhisselam gelýär, wesile bir diri ýanyna, Ejaza berseň hamana şeýle-şeýle kömek bereýin, saňa ehtiýajym ýok diýipdir. Özüň geldiňmi ýa Hudaý berdi, munda özüm geldim, ehtiýajym ýok diýipdir. Ol dogry diri ha, şu ýer tewekkül ha. Ýok, esbap tutumda aýna ýokmuş da bilýäňmi? Şu ýer tewekkülüň bolar. O zaman alymy gaýypdan Allahdan gaýry kömek etmeklik, olar ki bizden habary ýok. Geň galmaly, düýnüň biri bir zat sorady. Näme diýýär, sen ölüleri çagyrmaly däl diýip aýtýaň, hawa, dirini çagyrmaklyga näme delil bar diýipdir. Muňa näme diýjek indi? Düşündiňmi aýtýan zadyma? Sen ölüleri çagyrmaly däl diýip aýtýaň diýýär, şoňa delil ýok diýip aýtýaň diýýär. Dirini çagyrmaklyga näme delil bar diýýär. Oýda akyl nirde gezdi? Näme? Akyl nirde gezdi? Arada bir soal terhetdiler, ýarym kilo gyzyl goýupdyrlar. Aý şu pygamberiň wagtynda şu öwülýalar zatlar çagyrmaly diýen delili getirseňiz, biz hamana ýarym kilo gyzyl berjek. Eý, şuň manasy şu bolýar-da, pygamberiň wagtynda ehtiýaty zor okymaly diýip delil getir diýseler. O ehtiýaty zor asan ýok-da o wagt. Sen şoňa pygamber wagtynda näme delil getirjek? O pygamber Hudaýyň öz wagtynda şu şehitleri zatlar çagyrmak külen ýok. Bilýäňmi? Esas şu gürrüň külen şu zady ýok külen. Soňram döredipdirler-de. Beýle bolýar, şeýle bolýar diýip ýok zada nireden delil getirmeli? Aýat hadys ýok aýdyp dur ki, ýöne şulaň aýtýan jüreti. Şu bir wesile bilýär, palan bilýär diýen şu gürrüňi tapmaklyk kyn şo zada. Otam Allah Teala bir mysal şuny aýtýar-da, şi, Ve men ýergabu kim ýüz öwrer Ybraýym pygamberiň dininden, aýyndan, illa men bir adam sefiye nefsehu. Özüni samsyk edipdir. Ýagny şondan samsyk adam ýok diýip aýtdygy-da. Ybraýym pygamber Allahdan intihap etdi dünýede ahyratda we innehu fil ahireti lemines salihin. Kyýamat güni Ybraýym aleyhisselam salyhlardan diýýär-de, dikkat, şu wagt biz umumy adamlar da, biziň aramyzda gowy adamlar bar. Demek, Ybraýym aleyhisselam Allah Taala näme diýipdir? Kyýamat güni salyhlardan, ýagny pygamberleriň arasynda has bir salyhda has bir derejesi bar. Ve men yergabu an milleti Ibrahime ve men yergabu kim ýüz öwrer an milleti Ibrahime Ybraýym pygamberiň dininden, aýyndan illa meger ol bir adamyke men sefihe nefsehu özüni samsyk eden adam, özüni har zelil eden adam, özüni akmak eden adam, şol adam Ybraýym pygamberiň dininden, diýanatyndan ýüz öwrer. Ve lekad istafeýnahu fid-dunýa gaten Allah Tagala şony intihap etdi dünýede ve innehu fil ahireti bişek şol Ybraýym aleyhisselam ahyretde-de lemines-salihin gaten şol salyhlerden diýýär. Saňa dünýede olgu gerek, görelde gerek men ýaly Allah Tagala şony dünýede intihap etdi diýýär-de. Ahyretiň gaýbat diýýär, ahyretde ne şeýle bir makam bar diýýär. Iki tarapda-da saňa görelde diýipdir-de bilýäňmi? Saňa dünýede saňa görelde gerek. Ine ýaly Ybraýym pygamberiň ýüzüne düşseň, Allah şony intihap etdi, biz-de şonuň ýüzüne düşsek, Hudaý Tagala umyt bar, biz-de umumy bendeleriň arasynda intihap etsin diýen. Iz gale lehu rabbuhu eslim gale eslemtu li rabbil alemin. Indi Ybraýym aleyhisselam we lekad istafen intihap etdik diýipdi. Şu intihap haçan boldy diýýär-de. Sorag başlady. Haçan Hudaý Tagala intihap etdi? Onda diýýär, ol wagty ki Rabby Allah Tagala şoňa, ki biziň Rabbymyz şo bolýar, eslim diýip aýtdy diýýär. Teslim bol. Mutyg bol, muhlys bol diýip aýdanda, men teslim diýip aýtdy diýýär. Indi ýa-da sen näme diýseň, men taýýar diýip aýtdygy. Şu günki günde şeýle. Biz öz ýaşaýşymyzda, Ýa Alla sen näme diýseň bolýar diýip dursak, biz-de Hudaý Tagalaň tarapyndan öz nowumyzda intihap bolýar diýýär. Biz-de öz nowumyzda intihap bolýar. Ýa Alla sen näme diýseň şol. Şerigat näme diýse şol diýip duran bolsak, biz intihap bolýarys, hanabada içer maşgalam intihap bolýar, oň Hudaý seň yzyňdan gawy oglan-uşaklar döredip-de, yzynda zor sadakaýy jariýe baryp durmaklyga sebäp bolýar. Iz gale lehu rabbuhu ol wagtyky aýtdy Rabby Allah Taala Ybraýym aleýhissalama eslim teslim bol diýipdir. Mutyg bol, muhlis bol. Ybraýym aleyhisselam bidune çune çara türkmen aýtmyşynyň gözüniň gaşyny gyrpman näme diýýär? Gale eslemtu li rabbil alemin men teslim boldum älemleň Rabbyň, älemleň Rabbyna diýýär. Älem jahanyň aýlap duran Rabby Allah Tagalaga men şoňa teslim boldum diýýär. Kelemi musulmanyň öz manasy-da bilýäňmi? Şo göze bir däne jawan oglan birine Ýürek berýär-de, men aşyk diýýär-de, bilýäňmi? Oň gije-gündiz bilenak şoň yzynda şo. Biziň ýoluň salýamyzda biri bardy, birine aşyk bolupdy, hindili guranda-da şoň adyny tutýardy, eşidýäňmi? O-da öldi, bu-da öldi ýöne. Ikisi-de öldi gitdi. Şinçe aşyk-da ýöne. Gije-gündiz ýok. Her wagt görseň, bu wagt oglandyk, ýoluň ugrunda oturandyr. Şinjire şol ýatlap, zatlap bilýäňmi? Indi bu taýda-da şeýle, bir adam men musulman diýýär, musulmanyň alamaty bar-da. Kafiriň öz bir alamaty bar. Ýehudyň bir alamaty bar. Men mesihi diýýär, şoň bir alamatlary bar. Men musulman diýýän, ýene alamaty bar. Näme men teslim diýip aýtdym. Gadym türkmen agyda bar. Agyda diýip bir kitap bar, gadym bir agyda. Musulman diýip kime diýerler? Musulman diýip Allah Tagalaň tarapyndan Jebrail aleyhisselam araga düşüp Muhammed Mustafa aleyhisselam getiren kitabyna ynanyp boýun alan adama diýerler diýerler. Boýun alan adama musulman diýerler. Boýun almasa musulman diýmeýärler. Şu boýun almaklykda gürrüň. Ykbal näme diýýär? Çünki guýam musulmanem belarzem diýýär. Men musulman diýemde, men sandyraklaýan diýipdir şo. Çünki guýam musulmanem belarzem. O näme diýip? Çünki danem muşkilata la ilahra. La ilaha illallah muşkilaty bar-da. Sen wagty gel la ilaha diýdiň, ýagny mende ygtyýar ýok diýdigiň şi. La ilaha, ilahi ýok. Onda ilah kim onda? Illallah, Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok diýýäň-da. Meger Allahdan başga ilah bar diýip bererlermi? Hawa. Hudaý Taala seň nebsiň ilah bolýar diýýär. Afaraýte gördüňmi diýýär Hudaý Taala. Men bir erkegi ýa zenany ki ittahaza tutunypdyr ilahehu hawah diýýär. Oň ilahy diýýär hawa, haheşatlary diýýär. Ilahy ýüregi diýýär-da. Ýöne ýüregine görä ýaşaýar. Ýüreginiň itaatini etýär. Ýüregine görä barahym ýaşaýyş etýär. La ilahe ýok, ilahi. Illallah, Alladan başga ilah ýok, ýagny meň ilahym, meň fermanbordar ýetýänim, meniň boýun goýýanym, meniň dessur alýanym, men sözüne gulak asýanym kim? Illallah, Allah, men Alladan başga ilah kabul etmeýän diýip aýtdy. Onuň üçin 24 sagat ýaşaýyşda bar-a, bizi başga ilahlar zol özüne garşy çagyrýarlar. Sen özüne itaat etdirjek, özüne bar ybadat etdirjek, özüne baş goýdurjak. Sen şoça aňyrdan namährem gelýä, bu wagtyka Hudaý saklasyn. Gadym men Türkiýä gidemde, gaçyp gaýtdym Türkiýeden bilýäňmi? Türkiýeden men gaçyp gaýtdym. Näme diýip? Sen Alladan gorkup indi ete gözleýäň-de, aýagyň aşagyna telek äkidip ýaty. Indi muny näme etjek indi? Töwerek gözlem ýaňy şol biziň Iranymyz ýene gawy indi. Töwerek gözlem aýagyň aşagyna goýsaň tap-takyr ýer bar. Hudaýyň telek äkidi ýok. Emma Türkiýe o jüre däl. Istanbulda bar-a. Sen Alladan metjitden çykýaň haý bir namaz okyp, doga edip bir hal-ahwal bilen çykdyň aýagyň aşagyna telek äkidýär. Emma sada sen öňünden namährem gelýär. Şu tada kimiň etaaty bolsa, içerden bir keşemeş bar, keşmekeş bar-da. Içerde seň öňüňde dawaň bar. Mamlada alynmalymy, alynmaly dälmi, dawaň bar. Aýalyň bir zat diýipdir, hak aýdypdy, şuňa dogry aýtýaň diýmelimi ýa diýmeli dälmi? Adamsy bir zat diýipdir, adamsynyň aýdany hak, şuňa dogry diýmeli, bagyşla diýmelimi ýa diýmeli dälmi? Içerde bir keşmekeş bar. Hemsaýaň bilen bir gürrüň bolupdyr, gördüň hak şo bilen. Içerde bir keşmekeş bar. Doganyň bilen başga biri urşupdyr, görüp dursuň ki, doganyň nahak edipdi. Şu taýda keşmekeş bar. Şu içerde bir däne Alla Alla Tagalaň bir tozany bar. Şu taýda kime taby bolsaň, şu ynsanyň elahy bolup aýlanýar. Çebesa adam dinden çykarsyn, çebesada adam amalynda şirke mübtela etsin diýýär. Düşündirip bilýärmi? Onsoň şu teslim bolmaklyk Ybal näme diýýär? Çünki guýam musalmanem welerzem, çünki danem muşkelaty la ilahra, la ilahe illallah muşkelaty bar. Meň elahym Allah diýýärsiň-da. Men farmanrewam şo. Hemme zat ýaradan şo, men şoňa baş goýjak diýende, şo doly oklaşyp gezme bolýar. Iz kâle lehu rabbuhu eslim, ol wagty ki, Ybraýym pygambaryň Rabby Allah jelle jelaluhu ki biziň Rabbymyzda şo oňa aýtdy, eslim, teslim bol, muhlis bol, mutyg bol diýende näme diýdi? Kâle Ybraýym aleyhisselam aýtdy, eslemtu, teslim boldum, li rabbil alemin, älem jahan aýlap duran Allahdan üçin diýýär. Hudaý Tagaladan gowsy barmy näme heý? Nagadar giň asman, bilýäňmi, binahaýat jahan. Allah Tagala äjip bir zatdyr ha ýani. Gudratyny pikir edeňde, Hudaýdan gowsy barmy näme? Kalbyňy urduryp duran, hemme wujudyňy aýlap duran, gijäň şoňky, gündiziň şoňky, ýulijul leýle fin-nahar. Gijäni ine gündize saldy. We ýulijun nahara fil-leýl, ine gündizi ýamaşan gijä saljak. We ýuhrijul haýýe minel meýiti, hol ölüp ýatan däneleri direldip dur, baglary direldip dur. Çyratalary direldip dur, çaýyrlary direldip dur. Enzele mines-semai ma, depeden ýagyn ýagdyrýar. Gel başga biri ýagdyrsyn, ne ýagdyraýamaz, heý. Ony ýagyn ýagjak diýdi, oň ýerine näme ýagdy? Tozan ýagdy, heý. Gum ýagdy. Näme diýip? Biziň bolup berşimiz dogry. Düýn ştadan bir däne gyz oglançyk geçip barýar. Abdulwahap bilen ikimiz dus, türkmen gyz oglan, saçy ştadan, kelle ýaňy geçip barýar. Onuň derdi et gürrüň etdi, ýa-da şi, şeýdip barýar musulman doganyň ine şu ýagdaýda ölse dogruja oda girjek şi. Dogruja oda girjek ýani. Imansyz girer, imanly girer Hudaýa galypdyr. Näme diýip şeýle şi? Aramyzda ýeten netijämiz şu boldy ki baba, şu milletde bolata tagsyr 5. 95 kimiňki tagsyr? Tagsyr tagsyrlarda. Tagsyryň 199 tagsyrlaň gyzy şeýle. Gelni şeýle. Näme? Ogly şeýle. Şonuň toýlary şeýle. Şonuň ýaslary şeýle babajan. Şola ol güde. Ýüze 99 dokuzy mährem namährem raýat etmeýär. Ýüze 99 dokuzy ýakasy açyk, ýüze 99 dokuzy maşynyň öňünde aý tabak bolup oty. Ýüze 99 dokuzy ýoluň ugrunda oty. Hom millet nirden öwrenmeli? Biz ýalakda bir aýtsa, aý bula tondrow, bula falan. Bize ýaş oglan bolýasa, ol okan tagsyr da, oňkyny kabul etýär. Milletde bäş tagsyr bar, bolarsa. Ýogsa milletde bäş tagsyr näme bar? Bir haýa diýip bir zat bar-da, şerm diýip bir zat bar. Din-diýanatdan başga, başga ki millet, seň aýalyň ýoluň ugrunda şeýle oty, baldyrlar görnüp dur, elýa görnüp dur, baba, şoňa bir o dünýeden başga bir haýa gerek, şerm gerek, utanç gerek-da, şuny-da bilmeýärler gynanakda. Şuny-da bilenaklar ýaly. Tagsyr kimde? Tagsyr tagsyrlarda gynansak-da bilýäňmi? Ol güýe emeli ýok-da. Onda Hudaý Taala geçenki aýatda pygamberiň dört tane wezipesi bar diýipdir, şeýle dälmi? Ýetlu aleýhim aýati, Kuran okamaklyk. We ýuallimuhumul kitab, şu kitaby öwretmeklik. Wel hikme, hadys öwretmeklik. Üçüsi-de kitap haşyň, bilýäňmi? Kuranyň alfazy, Kuranyň tefsiri, hadysyň bary özi, külli şuň açyklamasy ilmi taýdan şu üçden başga Hudaýa we ýuzekkihim arassalamak şolar diýipdir. Eger halk Kuran okymaklyk bilen, hadys okymaklyk bilen, ýöne Kuran tefsirini bilmeklik bilen, ýöne ylym bilen eger adam düzülýän bolsa Hudaý Taala wezipe edip pygamberimize we ýuzekkihim tezkiýe arassalamaly diýip getirmerdi. Näme delil ki Kurana Kurany muallem gerek. Sen şu wagta şu wagta çenli gördüňmi ki bir adam Daruşynasyň kitabyny okyp darusaz bolsun? No, Daruşynasy. Bargyň, tiriň nähon çatylmaly, nähon bolmaly, näje bolmaly. On şoňa bar ussa bolsun. Mekanniki telektoryň bar hem tamam kitaplaryny okydyn, ussasyz ussa bolarmy şo? Ussa bolsa da bolar, ýöne onki däl telektor dargadar. Dükderçiniň kitabyny okyp, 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 Mekdep gursun nirde okypdyr özi okypdyr. Bir adam jüret edermi şoňa barmaklyga? Ussasyz ussat bolup bolmaýar-da. Diýanat-da şeýle. Diýanatda-da bir adam diýanat orta gelmek bolsa, hudaýlykda şo Kurana, şerigata amal edip beren adamda bolmasa, hiç wagtda adam düzelmeýär. Düzgün tapmaýarsyň ýani. Asyl Kurany muallimler bize gerek däl bilýäňmi? Hakan ýüreň agyrýar ýani. Ýok, şu türkmen milleti bar, teleke milletde. Biz sada ders berdik bir üç ýyl. Hiç kime zor diýemzok. Mollalarymyzyň hemme sakgal goýdy. Biz sakgal goý diýip sakgal goýduramzok adamlara. Adamlar şu biziň mejmuämize gelýärler, özleri hotba-hot goýýarlar şular. Şu taýda zenanlar ýüzüni örtmän durdular. Biz olara örtmeli diýip aýdamzok. Ne örteňizok, ýok. Sada şerigatymyz başladymy aýtdyk şolara. Aňdanam, garasydan garasy zenanlar ýüzüni örtmän durdular. Nämäň bereketine? Şol gürrüň berýän adamlarda gürrüň bar. Nagat adamlar pikir etýär, ha şu diniň gürrüňini gürrüň berip, diniň gürrüňi öwütýärmika diýýär. Ýok, o jüre-de, başda bir ýerde gürrüňler ýatyr bilýäňmi? Hytaýdan biz gaýdamyzda, Otanyň ulakan diýipdir-de, Amanlahunyň üç ýyldäki çeken zähmedini, kök eden netijesini men näme diýipdir, bir ýylda kök ederin diýipdir-de. Üç aýda. Üç aýda kök ederin diýipdir. Bitirerin ýa diýipdir. Alty aýdan soňra tamam wesselam boldy hemme zadyň özi. Hyýal etýäni fakat diniň gürrüňi şu gürrüň berme bilen öwüt diýýärmika diýerdi. Awadan gürrüň berme bolasa deh derse ýüzüň ony. Aňyrda 90 başa, aňyrda başa kän gürrüň ýaty. Öňçe şu gürrüň berýäniň niýeti bar. Ýa şu niýet näme? Ýa Oň amaly bar, oň maksady bar, aňyrda kän gürrüň ýatyr. Ýöne gürrüň bermeklik bilen öwütýän bolsa, ine Hudaý Tagala şoňa weýzekkim diýip aýratyn getirmez diýýär. Iz kale lehu rabbuhu eslim kale eslemtu li rabbil alemin. Teslim bolmaklyk gerek, hata etmeýän ýok. Hemme jemede hata bolýar. Tobaň gapysyny şunuň üçin goýupdyrlar. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah toba etýänleri gowy görýär diýýär-de. Toba etmeklik gerek, öwrülmeli-de, ýa Allah bagyşla. Bir görseň baraň instagram alapdyrsyň eliňe şeýle bir sehne, iki sehne, üç sehne. Bunu ýarym saat geçipdir. Ýa Allah bagyşla boldy. He? Toba etmek gerek. Öwürmeli yzyňa. Hata etýärsiň öwürmeli yzyňa. Haýsy bir hata bolsun. Adam hakynda bolsun, Allah Taala öz aramyzda bolsun. Ýa Allah bagyşla meni. Şondan gowsy barmy näme? Ýo emma bijire däl-de nauzubilla bu tada oň baldyryny gözläp, o tada oň ýakasyny gözläp, hakga täk edip gijede ýa Allah meni bagyşla bor diýip. Oja bolsa bagyşla diýmän adam utanma bolýar bilýäňmi? Nahudaga gözüň çaýa, nebsiňe taby bolup bir zat edaýarsyň. Şeýtana büýrülmän bir zat edaýarsyň. Ýa Alla meni bagyşla bilýäň? Alla Taala mähribandyr. Iz gala lehu rabbuhu eslim gala eslemtu li rabbil alemin we wassa biha Ibrahimu benihi we Ýakub. Ýa beniýe innallaha istafa lekumud-dine fela temutunne illa we entum muslimun. Guruşa teslim bolmady indi. We wassa biha, şu Hudaýa baş goýmaklygy towsiýe etdi diýýär. Hudaýa teslim bolmaklygy, bir Alla görä bolmaklygy towsiýe etdi kim? Ybraýym aleyhisselam. Kime? Öz oglan-uşagyna diýýär. Ýakup aleyhisselam hem şeýle. Köwede oglan-uşagym ýa ben ýa beniýe, eý oglan-uşaklarym, innallaha istafa lekumud-din. Allah size dini intihap etdi diýýär-de. Allah size ihsan edip musulman dünýä getiripdir. Fela temutunne illa we entum muslimun. Ölämäň meger musulman ölüň diýipdir-de. Näme diýip aýtdygy, meger musulman ölmek biziň elimizdemi? Ölämäň meger musulman ölüň diýýär. Manasy musulmançylykda ýaşaň, teslim bolmaň ýaşaň, şerigata görä ýaşaň, haçan geljegi belli däl dagyň. Haçan geljegi belli däl. Şu gelende teslim bol, ýagny şerigata görä bolaýyn. Haçan gelse gelen bolýar. Ne ölüm ölüm diýýär-dä. Men ony ýoňa saýlap gaýtdym. Dädem pahyryň gabry biraz çöküpdir bilýäň. Dädem gapagy çöküpdir. Men on bir ýaşymdaka dädem aýryldy. Oň gabryny gömülende özüm-de ýanyndadym şo zada, dakyk şo zadadym özüm-de. Oň şo gabrynyň üstüne, gabyr çökende töweregen gumdan akan hem şeýleje düýäň örkeji ýalyjak etmekligi ejaza bar. Dädem pahyryň gabry çöküpdir, oň gum guýup bar ahim, juwlaşdyryp, bärde-de daş goýarlar meňki. Gadym gyzyllaryň daşy bar-a, bir alamat goýmana ejaza-da. Ho, görsem bir daşyň üstüne iki million, üç million harç edip bir zat edip, bir şerigatyň söýjek zady däl ýöne. Alamat goý-da. Alamat goý bir däne, agaç goý, daş goý. Palança million daş, git garyplara ber ony. Ene-ataňa haýyr ýetsin, özüňe haýyr ýetsin, bilýäňmi? Onuň üçin gabrystana kän gitmeli. Şo taýda özüň özüňe ýüzlenmeli, öljeksiň, geljeksiň, halkyň öwenine aldanma, halkyň palanyna aldanma. Gabrystana köpden köp barmaklyk gerek ýani. Gabrystana barmaly bolsa şu öz gabrystanyňa gitmeli-dä. Şo o taýda ejeň ýatyr, doganyň ýatyr, daýyň ýatyr, dostuň ýatyr, hemsaýaň ýatyr, palanyň ýatyr, bilýäňmi? Şolary görüp adam kän täsir alýar ýani. Wa wassa, indi bir sen aýat terjime edip bereýin. Wa wassa biha towsiýe etdi, wesýet etdi biha şi Allah Tagalaga baş goýmaklyga, teslim bolmaklyga, şerigata görä bolmaklyga kim? Ibrahim, Ybraýym aleyhisselam benihi öz oglanlaryny we Ýakup we Ýakup aleyhisselam da şoňa tabşyrypdyr bir Hudaýa görä bolmaklygy aýtýar we-de şeý diýýär, Ýa beni eý oglanlarym innallaha istafa lekumud-din Bişek Allah Tagala size dini intihap etdi. Fela temutunne ölamaň illa meger we entum muslimun halinki siz şu Hudaýa teslim bolan halyňyzda diýýär-de. Ölamaň meger musulman ölüň diýipdir. Habardar boluň, günäkärçilikde ölüm başyňa gelamasyn diýipdir-de. Şu wagt nauzubilla zyna nägadar päşin mantagada käneldi bilýäňmi? Zynaň känelmekine sebäp näme? Şu daran diýlen köýnekler. Şu mährem namährem raýat etmesizlikler. Oň pygamber Hudaý sen näme diýdi? Nauzubilla bir adam zyna edende iman şoň ujunda küle çykýar diýipdir-de. Iman şu göwnde durýar diýýär. Ol işden sowulandan soran ýamaşdan toba etse öwrüp şoň jaýyna girjek diýýär. Şu porun bir teleke amallar bilýär. Öli amallar meger nimelde şaýt şo ölüm gelsin. Hiç bilip bolmaýar. Hiç bilip bolmaýar. Ýolun halýanda bir är heleý öldü bilýär. Ölüm haçan geljek öldü. Dogry şo şerigat işiň başynda şo adamsyna ölüm geldi. Dogry şo wagtda ýani haçan geljegi belli däl ýani. Dogry şo wagt ölüm gelipdir. Allah gorasyn ýani. Oň kibrini ilat ýok bilýäňmi? Hawa. Em kuntum şuhada. Bu taýda birden şübhe bar. Ýehudiler Musa pygamber bizi ýehudy bolmaklyga tabşyrdy diýen. Isa pygamber bizi mesihi bolmaklyga tabşyrdy diýen. Babajan, lagaş aýtýan kemiňe özüň bir oýlansaň, Musa pygambera, o Ýakup aleýhissalamdan soraň, palança wagt soňram dünýä gelen. Isa aleýhissalam şeýle. Ýakup aleýhissalam aňyrda. Bilýäňmi? O wagtky bize gürrüň ýok. Ýa, bize gürrüň ýok arada. Bir aýtýan keminiň-de aňyrda delili ýok ýagny. Öz aýtýan kemini özi düşünenak ýagny. Rabbym Allata şony bar ahyn, şta terdid etýär. Em kuntum şuhada, eý ýehudiler, eý mesihiler, aýa siz şaýatdyňyzmy? Aýa şu zada bardyňyzmy? Haçan? Iz hadara Ýakubel mewt, ol wagty ki Ýakup aleýhissalama ölüm hazyr boldy, ýagny Ýakup aleýhissalam öljek wagtynda. Iz kale li benihi, ol wagty ki Ýakup aleýhissalam öz oglanlaryna öljek wagtynda aýdypdy, Mä ta'budune min ba'di, menden soňra kime ybadat etjek diýip, oglanlaryna sorap durdy. Galu, aýtdylar, Na'budu ilaheke, seniň ma'budyňyza ybadat etjek, ila we ilahe abaike, seniň atalaryň ilahi, Ibrahim pygambaryň, Ismail pygambaryň, Ishak pygambaryň ilahe wahida, şo ilahi wahid ki Allah bolsun, biz şony ybadat etjek, we nahnu lehu muslimun, biz has şol Allaha teslim diýdi diýýär. Sada bolsa Kuranyň manasy, Kuranda gelýär-de o-da lehu ma fis-semawati we ma fil-ard. Asmanda, ýerdäki zatlaryň hemmesi has Allahyňky diýýär-de. Eger şu şeýle diýiň o-da ma fis-semawati wal-ardi lehu gelse. Asmandaky, ýerdäki zatlar Hudaýyňky bolýar-da. Emma Hudaý Taala lehu diýipdir, öňünden getiripdir-de. Indi diňe Allahyňky diýip aýtdygy. Başga hiç kimiň dehalaty ýok. Hudaý Tagalaň sen şu nizamyny bar-a, bir zat düşündirjek bolsaň, men 175 sany o-da şu nizam wujudyňa aýlanyp dur-da. Şuňa birje däne ýa tiken dürtse, şu beden şony kabul edinok. Iki gün soň çirkilläp özi çykýar şoň. Fesat döreýär şular, dogrymy? Şu bedeniň o bedeniň şu birje ýerine bar igne çykdy, hä igne diýen tiken dürtsün. O-da içinde galsyn. Bir gynçak içinde galsyn, şony beden kabul etmeýär. Derrew çirkläp zat edip baryň yzyna depýär şol. Älem jahanda şeýle. Älem jahanda Allah Tagalaň emrinden başga hiç kimiň hokmy ýok. Diňe şo ýerde tutduň, eger bir zat döredäjek bolsalar, fesat dörýär, hot-hot ýaly. Fesat dörýär. Lew kana fihima alihatun illallah le fesedete. Asmanda ýerde eger Allahdan başga ma'bud bolsa, başga bir höküm ýörýän bolsa, fesat dörär. O näme? Ony ýagyn ýagdyrjak diýer. O-da meni ýagdyrjak ýa diýer-de. O palan ýeriň üstüne tozan ýagdyrjak diýer, ol ýagyn, o men ýagyn ýagdyrjak. Dawa dörär-de hot-hot şeýle. Hemişe agzybirlikde bolmaýar ki. Şu älem jahanyň hemmesi diňe bir düzgün bilen aýlanyp dur. Şu nämä delil? Şu Allah Tagalanyň birligine. Zatynda, sypatynda. Şu şu ulukan delil şoňa. Hemme zat şoňa aýdanda bolýar dämi? Bedeniň-de şeýle-dä. Şu külli wujudyň aýlap duran şo. Şondan başga bar gapdaldan biraz dürtýär, derrew çikene fesat dörýär. Çirkläp, iriňläp, aý getir dyrnagaljy, ignäni zordan çykaryp alsaň, osan düzelýär, ýogsam düzelmeýär. Bu düş suratynda ilahi wahid we nahnu biz lehu muslimun diýýär-de, has şoňa teslim biz diýýär. Has Allah Tagala baş goýmaklyk gerek zat. Hudaý Tagalaň nygmatlaryny eger ansan ýadyňa salsaň bara, nagadar şükürgüzary gerek bilýäňmi? Nagadar şükürgüzary gerek. Elden giden ne bilýär nygmatyň nygmatlaryny? Ýa kirpiň bar zor gymyldap dur bilýäňmi? Diliň aşagynda gury çeşme zor joşup dur. Iýýäň, garýaň, gögerýäň, nirä gitýär hiç kim habary ýok. Bir gapdaldan ýyl çykyp ýatyr, bir gapdaldan peşew, bir gapdaldan tezek. Käde warryk etýär bir gapdaldan, näme bolýanyna habaryň ýok. Hemmesini başa berip dur bilýäňmi? Älem jahan-da şo jüre. Biz hiç zatdan habarymyz ýok. Hudaý tebarek taala şony aýlap dur. Hop, bulaňa nämeligi belli boldy indi. Indi bula biz ýehudi, mesihi, ýene bir zat Hudaý Taala diýipdir, ştada bu jeňgi jedelden el çekiň diýipdir Hudaý Taala. Tilke ummetun kad halat. Bu geçen ummat ola diýýär-de. Leha ma kesebet. Näme etipdir özlerine şirin. Ve lekum ma kesebtum. Siziň-de soragyňyz özüňiz üçin, ýagny siz bir zat özüňiz üçin diýýär-de. Ve la tusalun amma kanu ya'malun. Olaň etýän işinden siz soralmaýarsyňyz diýýär. Ýaňy arada bir gözüňe dönülen bir ýerde urda. Gördüňmi şoň aýasyny? Klipini. Gözüňe dönenden bir onuň zeň urdy. Ileri kileň. Hamana şeýle şeýle bilmeýän ma Hezret Huseýniň hakynda Seýid Buhary şu geçen taryhdan gürrüň etýär-de. Hezret Muawiýe beýdipdir, falan edipdir, beýdip. Men oňa jogap bermesem bir zat. Men şu aýaty okadym. Tilke ummetun kad halat. Ol geçen ummat olar. Leha ma kesebet. Näme etdir özlerine düşürýin. Ve lekum ma kesebtum. Bizem näme etsek özümiz üçin. Ve la tusalun amma kanu ya'malun. Olar bir zat edipdir, bizden sorajak ýok ýa kyýamat güni. Ondan şonda näme diýýär? Olar näme geçen milletmi diýýär, şo ummatmy diýýär-de. Men oňa aýtmaly kepim belli ki, 1400 geçipdir, sen geçen ummat däl diýip aýtmaly oňa. Men oňa jogap bersem, ýene keşdar boljak. Hem ahyr gaharlanyp togdum da hany. Gaharlanyp togdum. Soň ýeňdi-de gözüňe dönen soň şu klipi-de goýupdyr özi. Reňki-de ak gök bolupdyr men sebäp onda oňa. Pätdiň pütdiň öçüp bara göre reňgi üýtgäpdir bakýan. Kuran muzahrafmy diýdim. Men Kuran muzahraf däl, sen muzahraf diýdim. Gat edip gördüm soňra. Wagt o zeň urýar gözüňe dönen. Nämäň edende meriz da bilýäňmi? Meriz garaşyp bir suje tapjaklar. Tahrip etjekler bilýäňmi? Onsoň şu suratynda tamamy sahabalaryň arasynda gürrüň. Hezret Osmandyr, Hezret Muawiýedir. Taryhda näme bolupdyr? Şu aýat şularyň hemmesine jogap. Tilke ummetun kad halat. Ola geçen ummat ola. Leha ma kesebet. Ola näme edipdir? Ve lekum ma kesebtum. Biz näme edipdir? Ve la tusalun amma kanu ya'malun. Şolaň eden işini soralmaýar. Allah bilen kasam soralmaýar. Bilmeýän hilafatyny gasp edipdir. Mi o näme etdi? Bize näme? 1450 mün dolar bolan gürrüň näme bolsa bolupdyr, he? Boş gürrüňde de şeýle. Ýarym rüýa peýda ýok ummata şu zatlardan şeýle. O da şu taýyn inşallah taala şu zatdan almaly derslerimiz näme üçin inşallah gawy bolmaklyga doga etmeli. Ogluň şonuň gawy bolmagyna doga etmeli. Gawy boljak bolsaň günde 3 saat etseň bar-a, günüň düzelip bolýanda doga etmeli. Gawy adamlar bilen gezmeli, teleke adam bilen göwrän çekmeli. Ýogsa gawy bolup bolmaýar. Teleke gawy dost sen gawy bolşy ýaly teleke dost seni. Haraplaýar ýani. Şu zatlar bolsa inşallah gün-gün düzeler diýip umyt bar. Allah Taala imanly alyp gitsin bilýär. Ebedi jennet bar beýle. Tökenmek ýok-da. Bu dünýäň gaýgysy, gorsy, ýaňy birden küdeýin atdy men kelläme agyryp. Küdeýin atýaň, musekgen atýaň, ýatýaň, turýaň. Bular ýadyňdan çykyşýar. Oňa o adama ümrükmek ýok. Ýatma dursun indi. O dünýä geçseň bar, ne jennetde ne jähennemde. Uka dursun, ümrükmek-de ýok ýani. O tasy, o tada jennetiň nygmaty şol awzalanyp durjak diýýär, zol. Jähennemde zol azaby güýçlenip durjak diýýär Hudaý saklasyn. Bäş günlük dünýe-de. Her gaýsymyzdan bir ömür geçipdir, haçan gitjegimiz belli däl, özümizi zahyr-batyn şerigata teslim etmemiz gerek. Allah bizleri kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.